Salam hormatly watandaşlar, bugünkü söhbetdeşligimizi düýün şol Aşgabatda Gurbanyguly Berdimuhammedowyň geçiren ýygnagy diýeli, duşşugy diýeli, maslahaty diýbagdan, näme diýseňizem gelişmän durjakka, şo bilen baglanyşykly. Ine onuň eden çykyşy, özüniň eden çykyşy mejlisiň başlygy bar. Beýleki adalet ministri diýdi, görlähet diýdi, gara hemmejiginiň aýdymy öwes çalýan sady şol konstitusiýany ýetgetmek bilen baglanyşykly. Şoň üçin ählisi üýüşip, el çarpyp Gurbanyguly Taňry ýalkasyna aýdýarlar. Şoň islerini teklibini gollamaga taýýardygyny meni antisipawiýalap aýdyp oturýar. Dün näme bolup geçdi? Rusça ise konstitusiyon perevarot diýerler, konstitusiyon agdarlyşyk boldy. Türkmenistany düýünki bolup geçen şol maslahat, şol konstitusiyon agdarlyşyk diýip aýdylsa bolýar. Şonu etmäge de hökümetiň ähli pudoklarynyň taýýardygy görnükdir. Şonu etjekler. Halkdan sorulýan zat ýok, soruljak önder. Ýöne aýdylşyna görä o taýda müňlerçe kollektiwlerden, 10 müňlerçe adamlardan gelip gowşan teklifleriň esasyny konstitusiýa maddalaryna ýetgetmeler giýirilýärdi. Bagyşlan, şol müňlerçe edaranyň ýa 10 müňlerçe adamyň ady bir ýerleşýän ýuridik adresy ýokmy? Han şol adamlar, han şol guramalar. Getirin mysal edinde goýun, bir 3, 5, 10-njy ýa 101-nji ýa 1000-njy diýin. Sowet zamany edilýärdi şo zatlar. Plan işçi kollektiwi ýa şular ýaly çykyş etdi, plany we plany. Şular ýaly teklip etdi, teklibi. Eden teklibi. Şunu hem kollektiw gollady ýa gollana. Emma bärde bir mysal getirilen. Diňe boş takyrdy. Eger şu girdiriljek ütgetmeleri halk gollaýan bolsa, özüm köpçüliklerini gollaýan bolsa, onu näme üçin dün aly böyle şol Gurbanygulyň geçiren şu ýygnagyna görkezelen watan satan programmasyna like ya dislike goýmaly knopka öçürildi. Eger şu meseleň halk gollaýan bolsa, şu meseleň üstünde halk işlän bolsa, şuna taýýar bolsa, onu näme üçin şol knopka öçürildi? Yani belki halk ona gollaýany like goýjakdyr, ýa gollamayan adam dislike goýjakdyr. Şonu ýörüte öçürdiler. Diýmek bir göz görteli ýalyn bu halky öňünde ýa halkara guramalaryň öňünde oýnalýan oýundy. Türkmen halkynyň otak hiç şeýle gatnaşygy ýok. Ol geçiriljek bolýan ütgetmelere ýa bir konstitusiýanyň islenlik maddasyna el urmagy halkdan beýdin olaň haky ýok. Edilýärdi bir referendum üstü bilen edilýär. Konstitusiýa diýilende adam bir günne naşy el urulyp durulan dokumentde. Ýöne halkyň bir ýa-ni beýsowatlygy diýmä, halkymyzyň gowşaklygyndan, gorkaklygyndan, gözüniň oduň alnanlygyny ullanyp edi bilsin şu diýip Gurbanyguly dıza boty gözüni elekçeleg edip gördüňizmi özüňiz? Bu bir dünýäň öňünde edilýän bir iň uly masgaraçylykly iş, öz halkyny beýdip äsgermezlik hiç bir döwletde edilen edilýän döwlet diňe bir 2-3 tane olan diktator döwletler diýip aýdylýar. Şoňa erbedine biziň Türkmenistanymyz. Bolly ozulum bizde aýdyp otur konstitusiýa ýok, hökümetim ýok. Sudury bardy, işler konstitusiýa bar bolsa onu işlerdi. Bir maddasa işlerni halka peýda berjek, döwlete peýda berjek bir maddasa işlerni. Emma şol hakimeti berkidýän, hökümeti berkidýän, prezidentiň hakykyny köperdýän maddalar hem girdilip hem işläpdi. Emma halka bähbiti bir kanuna işlerni konstitusiýada. Onun için şu jaga kağıdan dün üstünden atanak çektiler. Demek, dünden merbet bir kanun devlette yaşap otur. Dübünle.
Halkın razylygy ýok. Bolan bolsa, hany bolmasa referendum geçirtirler. Täzeden hany Türkiýede ýaşap oty halkyň köpüsi. Oý geçirtirler şo taýda referendum. Göreli näçe halk şonu golluýar ýa ses berýär. Ýöne bagyşlan watandaşlar. Şol ýurdun daşyna çykan emigrantlar bar. İş emigrantlar diýip atlandyrýan. Men ol adamlar keypine çykana gazanç etmäge maşgalasyny etmemäçi. Indi şol iş emigrantları ýygyna gaýtmaga ýol ýok. Baraýsa da şular hemmejini türmeden geçirjek ol hökümet. Ol görünüp duranda. Şonuň üçin ol şol raýatlary, grażdanlary şol ýygyna ýurda salmajak bolup, ýyda çekip otyr, ýyda çekip otyr. Näme üçin? Sebäp 2 milyon adamlyk türmesi ýok o. O 2 milyon adama ýene gözegçi goýmak üçin hiç bolman 1 milyon polis gerek ýa türme sakçysy. Nerden alsyn olar? Ol arada ýazda etjek boldy ýa-da aýlary. O böлекden bir samalyot, 2 samalyotdan getirip ol şol ýa-ni palatysyny gara doktorda ýerleşdirjek ýa-da kelete akydip sokjak. Ýöne görse onun gyzap boljakkan halkara jemgyýetçiligini. Gowsy hany ýapdy, bollugy oturdy, şerhet ýapyk. Näme üçin ýapyk? Hiç kim aýdana. Koronavirus ýok, ýöne tozanma, ökün keselle diýen adamlar gyrylyp ýaty. Bular bolsa hany maslahat geçiren bolup, ine konstitusiýany ütgedi otyrlar. Yer ýarlanak, bularym ýeriň içine girenak. Ne bolýanda? Bilen bütün dünýäň öňünde edilýän jenaýet. Yani daşar döwletler bu işlere gatyrşyp bilenek. Şäpi döwletiň içerki işi, bizim halkymyzyň işi. Eger şoň ütgedilýän arazy bolsa, onu diýmek halk şonu isleýär diýip düşünýär. Garşy bolsa, hanyna garşylyk diýip soraýarlar da bizde. Dogry düşünün bizi. 30 ýyllap kakylmadyk, gapymyz galmady dünýä guramalaryny. Haýyş etmedik ýerimiz we döwletlerimiz, milletlerimiz, döwletleriň ýol başçylary galmady. Her senden näçe ýerde haýyş etdik, kömek edin bize, bizim halkymyza. Biz ýa janymyz bilen kömek etjek, emma halkyň özi tijenmeli, halkyň özi aýagy galmaly. Halk uklap ýasa biz näde kömek edeli, halkyň etmeli işin biz edip bilmersä diýip. Ine berilýän jogap hemme ýerde ähli döwletden alan jogabymyz şu adamlar. Yıllar boyu, 10 yıllıklar töwür. Halkyň özi herekete geçmede, daşyndan hiç kim bizim halkymyza ýa bize kömek etjek aladasy ýok, sebäp hukuky ýok. Eger beýleki döwletler bizim döwletimize ýa halkymyz üçin ýurdun içine iş geçirip başlasa, onlara interwensiýa diýjekler, ýani başga bir döwletiň içerki işine gatyrşmak diýjekler. Özlerine çıkarlığa bahane tapsak diktatörler. Şonuň üçin hemme meselen kıynan bolsa, agyram bolsa biz özümüz çözmelip aýdyp oturalım. Şol elmeden. Ine getirip bizim hemmemizi halk bolup, döwlet bolup tupiga diýerdi. Ine men edis bilişim şu, eliňizden we asmany ýere çekin diýip ana olam ýerde pywoti. Bolly bizi inne ol hökümet bilen, ol hökümeti gollaýarlar bilen adam şekilli görüleşip olar kanun şertde ola bilen düşünmek indi bizde olur ýa mümkinçilik galmady. Eger olar bir kanun hereket edýän bolsa näme üçin halk şolaryň çykarýan kanunyny ýa şolaryň edýän bir kanunçylygyna razy bolmaly ýa-da gözümi oturmaly diýen ullukan soraw bardy. Bolly indi. Halkyň haky bar öz hak hukukyny dikertmäge, öz döwletiniň konstitusiýasyny dikertmäge. O baş kanun işlemese galan kanunlar näde işlesin watandaşlar? Ine şol? Dünkü bolan waka serpikden aýdan ýaly bol. Men onu da pikir edýärdim. Şunu bir az towa geler ýa bir az gijraga süýşürer. Oy özüni kesel bahanasy bilen ýa ene ýurtdaky şol koronavirus bahanasy bilen biraz şu meselen kabul etmekleri iyide çeker, innikiliye aňryk goýar diýip ýok. Öz ýemesinden pälinden gaýtjak adam dälekin. Bilemek ýa şu aşa kesel ýa-da aşa hötçe adam ýa-da ine ede bilişim şu diýip ýerde turan, dodoň çöwürüp turan çağa mendep.
Indi bu meseleni indi halk bolup biz çözmeli. Arazim biz şoňa ýa ýokmy? Ýok bolsa indi bunun estegisi öz garşylygymyzy güýçlendirip başlamaly. Razy bolsagam onda gol bolup ýaşamaly. Täşol döwleti bölek küçükleri satyp gidýänse ýa-da özünden tansyg onu öz ornuna otur diýense. Men başa çykalan görem akbar. Ýa-da biz halk bolup özümiz öz ykbalymyzy özümiz çözmeli. Agram bolsa, kynam bolsa diňe şo ýol bar. Şonu aýdaýyn diýdim size. Ondan indi bärde ýene bir topar mesele bar watandaşlar. Ine düýün öňüňki bir edilen çykyşyň aşagyny men çykyşymmy ýa ýaşlaryň denanyň çykyşyň aşagyna bir näme muzikalyny bir zat diýip goýupdyr, ýani aýdym saz bilen baglanşykly. İçinde de ine bir denan rus diline çykyş edýär. Şo taýda esasan maňa ýüzlenipdir, soňsa paraga ýüzlenipdir. O inesiz meselem size halkyny, siz halkyň gözüni açdyňyz meselem inni bolsa siz şol halky saklaýanyz. Men watandaş söz berdim, şu soraňa jogap beren halkyny şona medip otyn. Birinciden men özümi halkyň gözüni açdym diýip hasap edemem. Ýasa paraga. Biz ýöne sebäp bolduk. Şol halkyň oýanmagyna. Ol başga mesele. Biz ýöne bolan zatlary aýdyp başladyk. Bar zatlary aýdyp berdik. Şoňa da halk düşünni näçe ýyllap alanyp gelen. Bolly. Adam däl köpemde. Onu bilýän adam her biri etmeli diýip düşünýär. Bärde bizim artykmys bir eden işimiz ýok, ýa gahrmançylyk ýok. Ýöne hakykatdan şol ýurdun içindäki rejim bilen mundan buýana halk razylaşyp ýaşasa erti biz döwletimizi ýitirýär diýip aýtmagy bizde esas bolan soň şu meseleler ortaga çykar. Sağ bolsun, düşünen adamlar, bilen adamlar inni görüp oturýarlar, inni adamlaryň belli ol rejimde öz ýüzüni açdy da. Halk bilen dälin, halkyň aladasyny asla oňa ýele ýanyndan geçmeýänligi subut edip durdy günnelik işinde. Esas anam şol tragediýali, betbaçylykly ýagdaýlarda lewapda, marda, beýleki ýerlerde pantrony dolu gelenni, açlykdan, şöreksizlikden, aýlyksyzlyk, ýurdun daşyny aklar içine girip bilen, içindäki daşyny çykyp bilen. Şeýle inni bizim bärde şunu bir prosesi ýola goýup halk bolup, ýene bir gede gaýdýan halk bolup şu rejimden diýilmekçi. Şonu hem teklip etdi. Bir partiýan, bir hereketin ýa-da bir topar adamyň işi däl, halkyň özü joşup gaýnap, hana Belaruslan kyýaly köçe çykmaly. Hatsan halk ýeňdim, ine şu ýere geldim diýende, ine şu taýda düzülýär soňra koordinasiýony sowet bolsun, wagtlaýyn ýanky şol ministrler bolsun, täze parlament saýlanýança. Ine bir dünýä praktikasyna bar zat, hana Belaruslarym şonu edip otýar. Şol halk hiç partiýa köçe alyp çykanar. Şol halkyň özü galkdy. Ine bizde görýärmi? Ana konstitusiýany üýtgedip oty hiç kim sesini çykaranar. Emma Belarusda 26 ýyl hakimet başynda oturan saýlawda halk allady, bol bütün halk köçe çykdy. Ýadadylar millet bunu. Bizde demek entek ýada mandyrlar, şu zatlara çydaýanmaly. Ýönümünden beter nähili aýylgan zatlar geljekkä biziň halkymyzyň başyna. Gyrlyp ýatyr millet. Inni ýanky şol watandaşymyzyň goýan soragyna jogap bersem, inni bir tarapdan ine siz şu zatlary sebäp bolduňyz, bu gowda ýöne inni siz böwet bolup dursunuz herekede diýip. Näme-de? Ine meselem maňa ýöňkelýän güne sen şol ýanky o ýigitler, watandaşlar ýurda dolanjak bolanyna gitmäň, barmaň, häzir şol taýda hökümet gabaw size şolary ýalyp lagerler taýýarlap otyrdy.
Şoň üçin halk şotak gitmedi diýip. Bagyşlar, birinciden men diýen zadym dogry. Ol o taýda hökümet taýýarlady adamlar garşy almak üçin. Şolary alınjak adamlary türmelerde saklamak üçin 1300 adamy boşatdy türmelerde. Ýöne bir baýardan barjak adam 1300 adam, ene 5 samalyot ýa 4 samalyot adam bolýar. Galyny näme etmeli olar? Şoň üçin şu aşawadyň eteginde ýankına kapitlip ýa karantin ýerdip şol palatkalar ýa keleten harby ýemelerini bunkerlerini ullanjak bolýar. Görse o tagym adam sığjak geldi. Türkiýede meselem 2 milyon oğlu Türkmenistanly ýaşaýar. Şonuň üçin olar o proýekden ýüzlenip indi asla uçuşy gadagyn etdiler. Indi ýa öz oğluny oturdiýança ýa ýurdu satyp gutarýança ol oturmakçy ol wezipede. Eger halk oňa ruhsat berse. Men şoň üçin gitmän diýdim. Giden bolsalar ýygnalja görnüpdi. Watannaşym, sen sorag berdiň, sen oğlullaryň öňüne aldyň diýip. Endi sen ene hökmüne aýt, öz çağan dudaga uğratjakmy sen? Ya şol dudaga uğradan adama sen soň gytap göz bilen seretmän oturjakmy? Ya şoňa sen sag bolsun aýtjakmy? Ha? Etmersiň, öz çağan sen näde uğratjak ol dudaga? Menem şol ýylyň çağasyn dudaga uğratjak geldi. Ozal 30 ýylda geçdik. Halkyň çağasyny dudaga uğradarlar. Näme bolany soň olaglar? Ya gyýylar. Men olaň ýalňyşym gaýtarajak gel, men size näçe gede gaýtdym. Onun üçin bir ýerde men pikir edýän. Men gaty dogry hereket etdim. Sebäp şo tak barlanma bolsa, onu adamlar ýygnalja görnüpdi. Onu soňam ol entek ýollar açylmaka, sen şoňa günäkar diýip men ýakandan ýapyşmak ol adalatly bolmy? Ýöňüňiz bir pikirlen berýän soraň. İkinciden meni ýene günäkarlygyňyz ene Leyla Kamalowany siz ene bir asla innegden ýitirdiňiz, ene şoň başyny boka sokduňyz diýen ýa. Men näme etdim Leyla Kamalowa? Men iki gezek jemi şol sogyz bilen trubkada urlaşdy. Ol öz pikirini giýip oturam, özi aýtdy, men yüzüm açıp burlayan, men etjegim bilýän, ýerde geçdim, men Türkmenistana gitjekken, men daşary ýurtda ýaşajak diýip aýtdy. Bolla şo gurrun Leyla bilen ikimiziň aramyzda. Bolýa sen nedim, näme kömek edýän bolsaň halkyňa ýurdun daşyndan neme edip bolýar, bizem şumal şu taýda oturýarsan 25 ýyl bar, elden gelenmedi etjek ýa edip otur şo halka. Sen medeniň biri bolsun diýdim. Men oňa ýurduňa gidem diýemek, ýurdunda galym diýemek, başga ýere gitjek bolsaň, ýaşajak bolsaň, elimizden näme gelse o kömegem eder, dil kömegi bormy, ýazyp etmelimi? Birleşen Milletler Guramasym ýene merim, men onu kömek edeyinip ona söz berdim. Häzirim şol sözümden men dun, eger Leyla jaň edip, halmana da maňa şolar ýaly kömek gerek, gollaw gerek diýse, men ol gyzy hökmen kömek ederim. O diňe o däl hemme kişäde. Edilbem gelýär 30 ýyl bar şol işler. Ýöne onuň alyp men üstüme günah edip ýükleme. Indi ol bärde ýanky mitingde tutulanja gyz bar, onuň men günahkar bolýanlygyny. Näçe gedek aýtdym. Barman şol gorulgy ýere. Ursat berilmeýär ilçikanyň öňünde durmak ýa miting getirmek. Ýok, daşyndan gizlelep barın şotak barın diýip, ine ahir soň ine şo bir gyzy tutturdylar. Innem ele uğraşyp ýöle. Barmasaňa kömek eden ak diýerler. Kömek etmek üçin advokat tutup barsalar goşulmaň biz özümiz edýäsdi. Hanmyň ortalyk gemesi. Niýede durmaly? Etmelim, şol kömek etmelilermi? Ondan mende näme günah bar ýa paragada näme günah bar? Şol tutulup uğradylan advokat da mugutdydan jurist. Ahir soň şol bizem şu zatlara bir ellem gelen kömek edeli özlerine günlük habar ýok. Eger soň advokat tutulan bolsa günlük habar berilip durmaly. Ine iş şuňşular ýaly advokat bar gaýty janysa iýmek içmek ýeterlik, oturan kamerasy Hudaýa şükür ýeköz ýa bir bilen oty kemçiligi ýok. Egin eşigini ertip berdik, şular ýalyp aýdaýmanlar. 20 günläp hiç tez çykmady iş ýerde.
Şoň üçin biz o adwokata uğratdyk. Barın bilin tapyň nirde otyr janybyr sagmydy. Başga bizde pikirem yok, alada da yok. Şol gyzyň bir halynyň habar alaly nirde şol ýagdaý nahili uğradyl. Ýogsa ol gyzym asla gören adamym der, tanan adamym der, jaňlaşan adamym der, bir ýerde satyjan adamym. Ýöne barypdyr, ýyl bilen durupdyr, çykyş edipdir. Ene ähli tutulalaryň içine ala böyle sojagy gyzalyk galýarlar. Näme üçin şo sorak häzir hem dur biziň hemmemiziň öňümizde. Näme üçin erkek oglanlar alınıp galmady? Näme üçin şo tak bayram bardy? Ine şo gözlerini ýarlaryň içinde menim bar, familiýam bar, ine men geldim, menim saklan ýyl bilen den hatarda diýip. Ýok sen bize gerek diýip çykaryp goýberdiler ha. Bayram Allah alyfy. Bolla oğlum. Maňa jaňa diýip aýtdy, aga men durup biljekkä o ýygnanlyanyň spiýsiginiň içine 6 adamyň ady bar eken, şoňalaryň biri men. Men gideýinmi agam diýdi. Hökmen bar bayram diýdi. Gitti. Baranlarım sen bize gerek gelip onu izine goýberýär. Onu näme üçin uzagy ala böyle saklandy. Sorakan jogap ýok. Dogan sen şon üçin maňa men saňa doganym diýip bizlerden sen zenan maşgaly o. Bilemek näme niýet bilen beýtip şeň bir yarım yalan yarım dogry bolýar da. Ýöne men etmedik işim günah edip men boynuma oklamak gerek. O başga birleriň edeni işin onu olaraýdyň da. Kime böwet bolupdyr? Kime saklapdyr? Hana watan, hana diktator. İşleseler şoň garşysyna göreşdirler. Ýok ol edilene biren garşysyna göreşýär. Bolýa edibersinler. Ýöne ben aýtdym, gaýrat edin. Bir ýurda bar ýança. Baralyň hana 3 ay telewizionyasy Türkmenistanyň eliňizde giýje gündüz gürlen. Düşünürüm öz programmaňyz halka, belki halk siz saýlasyn. Käne semme zat saýlawny boljak. Parlamenten beýleksem, nerede işlejek bolsaňyz, halka siz ynandyrmaly. Partiýa boljak bolsaňyz. Ýa-daşyny akürleýän zadymyz içindäki halk ynansa da mesden kim näme diýýänni. Hemme zadyny esden bir bölegini esden bolmagy mümkin. Ýani olum ýok. Ondan siz men beýtdirip aýyplap näme maksat ýygyrlýar? Siz ozal bardyňyz, indi siz ýyga gaýtdy, nirde ýyga gaýtdy, näme-de ýyga gaýtdy. Agzy bir ýaňy bir dogan dost diýip başlan, bir millet diýip başlan halkymyzy ýene duwdagy edildi, partiýalary, hereketlere, şol eli ýüzi agzy şol diktatora garşy bolmasyn diýip. Bolan iş şol. Ýogsa şoň düýün oturşugyny Türkiýede aýtdym men ozal size şol kiçiňrak bölek buçak 5 adamdan 10 adamdan çykyş edinde aýdy berin diýjek zatlaryň. Hany Kiprde edipdirler aýyň 8-ni awgustda. Adamlar çykyp maşynyla şäheriň çetine çykyp şo taýda öz pikirlerini aýdyp otyr. Sag bolsun. Olar ne ýurdun raýatlary öz pikirini aýdýarlar. Deredaýsyn, dagdaýsyn, parkdaýsyn. Ýöne hökmen bar şo ilçihanaň öňüne aýtmalylyň kanuny ýok. O taýda geçirden aklar. Ine bolan iş şol. Ine bir ay bäri syýasy hereket ýetdi Türkiýanyň içinde. Ya halky ürküzdiler, gorkuzdiler. Ana orgyzam hemme kişiň gözüniň öňünde ine mysal bolup dur. Şuna çeli çykarlana. Näme üçin onu günnelik aýdylanak şoň ýagdaý. Bir halky köşeşdirmeli, adamlara bir ruhlandyrmaly, olaň bir edýän pikirlerine bir soraklaryna jogap bermeli. Ýok. Bir zat bolsa biz özümiz eder. Bolýa onu edin. Näme üçin onu dogan sen men üstüme itler köşürýän, men şey diýip düşünýän. Ol haýş edýän, aýsan ýaşulyny şol. Bolýa, men siziň diýýäňize ýok diýme, ine halkyň öňüne çykyp siziň şol soragyňyza jogap berýän. Men jogap bermeklik borjumam ýok, dogrusyny aýtsam. Ýöne siz soraşylar ýa terze goýduňyz, menim şolar ýa terze size jogap berýän. Men bu taýda edin günah işim ýok. Ya halky bökdämek we saklamak. Men elmidam aýdyp gelýänler. Biz haçany ýurdun içindäki halk taýýar bolany daşyndaky halk bilen bilelikde bir günne galmaly bütün dünýäde ähli Türkmenistanly diýdim. Şo pikirimden men dänemek dänjegemde. Başgaça pikirlenýän bolsaňyz, ol öz işiňiz
başgaça ýol tapýan bolsaňyz, ol öz işiňiz siz aýtdyňyz, men plan adamyny gollaýan, men soňundan ýan berekella. Gidin şol adam bilen bile ýurdy. Çözün şol adam bilen ýurduň meselesini men garşym ýok. Ýene de hemmämize baha berjek şol ýurduň içinde halk. Onun için menne bir günahın üstüne günahlyň odun atmak näme gerek? Inni başla ýene şu meseleler boýunça görýärmi, şu milleti gapma garşylygy goýdular da hemme taraply. Inni men oňunan ýany men maňa ynanamam. İkarada hana diktator hediledi otyr otaýdy öz etjegini diýip. Halk inni goý bir-birini gırsın, inni bular bir-birini söwüşdün, saç ýolloýnasarlar. Olam etjegini diýip otyr, ýurduň baýlagyny satyp otyr, isledik kanuny geçirip otyr. Birinkilerem saç ýolloýnamy. Şunça gaçdym men şu gürrüňlere barmaýyn, gürrüňni etmäýin, gaýrat edin, ýurda baramyzda ine gelin şol arhivler açalın, KGB-ni, gelin lüstrasiýany geçirelim. Kim arasa bolsa galar işler hapalan bolsa ya ýurtdan çykdyn ya jezasyny çeksin. Eger adam satan bolsa, hökümete hyzmat eden bolsa, ana ony sud beller oň jezasyny. Şoňa razy adam ýok. Onsoň men günahkarym berdi. Haýsy şuun kun yol başçı diýen partiýa lider diýen näme diýdi görlähet bir çykyp şulaydylan zatlar bilen men razy diýdi. Ya ýurda barymda men şu lüstrasiýadan geçmäge razy, ya men şol KGB arhivini goýaçylsyn, men hiç ýyl gorkym ýok. Men şu dokumente de gol çekken, hemmesi gol çekdi. Ondan soň siz kim bilen nerede tegeleg stol geçirmeli soňra edip bererse görürüm. Ýok. Ol adamlar onu etmenden soňra men näçe ol adamlar bilen işleşmeli? Ýöne aýtdym, ýolumyz hana şol bile gitmek gerek gelbidi. Deňi deli. Tapawdy ýok kim öňürti bardy ol döwlete men maraýyn siz bary, ýöne men barsam men size gelmeňizi öpçün etjek. 3 aýlap halkyň öňüne bilbil bolup saýran. Hana telebidini. Ýöne hemmämiz lüstrasiýadan geçmeli bol. Menim geçeyin sizem geçin. KGB arhivini açaly. Menim geçeyin sizem geçin. Näçe ýok? Eger halka ýol başy boljak bolsa, halkyň öňünde durjak bolsa, ýaşlara ýol berjek bolsa, onu biz şol lüstrasiýadan geçmeli. Men ol hökümetden öňkü iýenim ýa hökümete şugulçy bolan podiýat täzeden maslahat diýsen o nahil bolar. Ine şu zatlar halkymyzy şeýtdirip goýdy. Men şu gürrüňlere girjek galim watandaşlyk. Öz işime edip otyr. Gün hany Türkmenistandan gelýär hat gelip dur. Gruplar var, toporlar var. Şolar bilen gürleşip otyr. Ýaşlar çykyp dur. Ine şolar ýa teklipler gelip dur. Uzaklygyň işlejek adama iş tapylýar. Ýöne şu töwreňden çok jalap durlar. Ine ol eýtdi, bu beýdidi. Ine sen gowda, sen erbet, sen näme jogap bereňä? Hana saňa diýip durlar, çyk orta. Bilemmi? İturuşumy? O hökümetin kiren gapdal oturup popcorn yiyecek ha? Bu adamların bir-birini yemeli. Men şu zatlar ýurduň içinde baramyzda halk öňüne delip näçe de gaýtdy. Hiç kim dinläne. Onun için dörlü pikir gelip dur. Hana şuun bir ýalňyşmasam Türkmen ogly ady bilen öz saýtyna çykarypdyr. Saparagan gawratypdyr, maňa da geldi. Ol näme ýazan bolsa öz pikir ýön ol onun suwutnamalary, faktlary getirip aýdýardy. Indi şu taýda ady tutulan adamla bersin jogaby. Men şu zatlary ýurtda delip otyrym. Şol aýdylýan zatlaryň bir toporunyň onuň agyry köpü suwutnamasy mende bar. Ýöne onu ýurduň içinde delip. Daşyny edenmediň peýdasy ýok. Şuma daşyny näme gurrun etsegem, mene olar ýurduň daşyny bilbil. Emma ýurduň içine gelsin, şo taýda del şu faktlaryny jogap ber gardaş. Ine sen öňde goýulýan ne sorag şu. Ya men öňde goýulýan sorag şu. Näçe adam satdyň, näçe pul aldyn hökümetden. Ha? Näçe halkyňy, watanyňa dönüklik etdiň. Gelin goýun şu soraglary. Şu soraglary hemme gelin jogap bereli.
Yok, biz onu etjekken, hawa näme bolsa da ýa-ha şu döwlet düzelmesin aslynda, diýmek biziň aýbymyz açyljakkan, ýa-da düzeläýse de biz baryp şu taýda ýol başy boljak diýen pikir bar bu adamlarda. Başga men hiç zat göremem. Ol halk ne hili boldy, näme boldy? Hiç kim aladasyna da. Ýöne halky, döwleti düzeltjek bolsak, muňam ugry ýoly bardy. 28 ýylda edilmedik işi biz nädip 8 aýda düzelteli? Halkyň düşünjesi ütgemän nädip o döwleti ütgetmeli? Soralyk atkan, jogap bar. Ýöne şol ýigidiň emesini, videosyny menem goýjak häzir öýe çykyşymdan soň. Görüň, seredin özüňize netije çykaryn adam. Nämesi dogry, nämesi ýalan. Onu siz halk bolup çözersiňiz. Ýöne inni borly bir çenler. Şu mahal şol inne bilen guýy gazan ýalyp halkymyzyň agzymyzy birikdiren guýymyza inni zäher pürkýär. Kim ediýär? Onu wagt görkezler. Boronna geyjaňyza rahat sag oturup watandaşlar şuwlukçy.